Dile. Allah gerşine yük atar girdinge göre götör bilmän ol yükü çekilmegin bir qıra sine geter biri var. Lezzet hem eziyet bile başyň agyr gününni halyňy soran dili. Goşuýnyň awtory we goşuýyny okan Oglubek Saparow oýlap tapyjy şahyr. Asman zemin arady mahluk içre bir akyl artyk tutupdyr bizi berip insana şekil ýol çatyrygyna gelende bilgin ilmi berip tutkul ilimleriň sultany Kerimi Kur'an dili. Maksat tutan işinde derrew ýola düşmezsen, sinaňy pek saklady, tut ruhun aman esen, sabır kılıp iş tutsaň, bolmaz ýoluň kesen, işiňi bar eýlejek, sogap hem iman ili. Kudret hasasyn alıp, Musa çykar bir yerden, İslam dinini tutsaň, Muhammed çykmaz serden, Allah'ın nuru cem bolup, İsa götörli yerden, kyn günüňden böleşip, ömürlük yaran dili. Keremli dağ bolsa-da, kıyamatda sowurlar. Azgyn nejis mahluklar cehennemde gowurlar. Bekir, Ali, Omar, Osman, Şaryar dörtdür bular. Hakdan dilegde bolanda, il güne aman ili. Rızkylyň kem bolmaz hiç. Allah'ny ettiň razy. Mahşer gününni Allah herkese bolar qazy. Göwnüňi melul garratman, kalbyňa salgyn ýady. Beýik Allah'ň dergähinden bagtly zaman ili. Goşuýnyň awtory we goşuýyny okan Oglubek Saparow oýlap tapyjy şahyr. Mehribanlarym, men siziň hemmeňizi gowy görýärdim. Hoş, sag bolun.